Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň okwal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Dünya Türkmenleri gepleşigimiziň bugünkü sanatyna Irak türkmenleriniň soňky wagtlarda başdan geçirýän ýagdaýlar hakynda olaryň özünden habar alyp, olaryň ýagdaýlary barasynda öz pikirdir garaýşlaryny öwrendik. Bugünkü söhbetdeşlerimiz Iragyň dürli ýerine ýaşaýan türkmenleriň Türkiýanyň paýtagty Ankara dili urundan tälim almaga gelen mollumlary, medpuat we jemgyýetçilik işgärleri Telaferli Ahmet, Adil Ibrahim we Erbilli Ahmet Yakup hem Oğuzhan dağlar. Irak türkmenleri baradaky habarlarda soňky üýtgeşmelerde has köp telaferli türkmenleriň kynçylyga duçar bolýanlygy, hatda käbir medpuat çeşmelerine görä 300 000 oly telaferli türkmeniň dürli ýerlere göç edenligi we olaryň gata agyr şertleri başdan geçirýänlikleri aýdylýar. Şoň üçin hem söhbetdeşligi owul telaferiň türkmenlerinden başlalyň. Telaferli türkmen Ahmet şu wagt telaferde ýagdaý we ýaşaýyş şertleri nähili? İlkte ikisi de köçtü. Yani Sünni de Şii de çıktı telaferden. Ama yani bir hafta 10 günden sonra Sünniler geri döndü. Sözlerde söylüyorlar yani Hawa Islam döwleti Irak we Levant toparynyň ilkinji hüjümine telaferden türkmenleriň iki toparyndan göçen adamlar boldy. Ýagny türkmen sünnilerden we şaýlardan göçenler boldy. Emma bir hepde 10 gün ýaly wagt geçenden soň telaferiň sünni türkmenleri ýygyna gaýtyp bardy. Telaferde sünni türkmenleriň öýlerine hem hiç ýyly ziýan berilmedi. Eger Islam döwleti Irak we Levant toparlary sünni türkmenlere ziýan beren bolsady, onu olar bilen biz ulalaşmadyk. Bu telaferde türkmenleriň Islam döwleti Irak we Levant toparlaryny gollaýa, tarapyn tutýa ýa-da gowurýa diýen manyny berenok. Olardan ol telaferde türkmenler ýygyderli edilýän bombol hüjümlerden bizar bolan soň, häzirki ýagdaý nähilem bolsa biraz asudalyk ýaly görünýär. Iň azyndan näwelli bombol hüjümler bolup duranok. Telaferde sünni bolan türkmenler üçin ynha şular ýaly häzirki ýagdaý owul kysyndan has gow diýip pikir edýärin. Yani biz onunla şeyler desteklemiyorlar ama yani önceden iyiydi. Şimdi durum iyiydi. Bizce Sünnilerce iyi. Ahmet, telaferde aýdyşyň ýaly sünni türkmenler ýygyna dolanyp baran bolsa, onu olur. Ol ýerde nähil güzeran aýlaýarlar. Sadece yani bu şeyler, mezunlar maaşları yok şimdi. Nasıl? Yani maaş almıyor. Memurlar maaş almıyor. Memurlar maaş almıyorlar şimdi. Güzeran Sadece aradaky bir esasy sıkıntımız kynçylyk var. owul döwlet işine işläp ýygyderli aýlyk alyp berenleriň maşgalalary häzir aýlyksyz galdy. Döwletden aýlyk alyp bilmän soň ol maşgalalar häzir nähili güzeran görýär. Dogrusyny aýtsam, onu anyk aýdyp biljekde. Islam döwleti Irak we Levant topary telafere alandan soň biz maşgala bolup Kirkuwga göçdük. Şondan bäri telafere baryp görmedim. Şoň üçin hem edil häzirki ýagdaý jikmejik görünüşde bilenmok. Ýagny umumy ýagdaýyny ol ýere gatnap duranlaryň aýdanlarynyň bilýärin. Şoňa görä öz pikirlerimi, garaýşlarymı aýdýaryn. Ben bu devlet İslamiye girdi o zaman. Biz çıktık. Biz Kerkük'e yani çıktık. Ben dönmemişim. Indiye kadar dönmedim o telafere dönmemişim. Hormatly radio dinleyijiler, bu Irak türkmenlerinden Telaferli Ahmet'in garaýşy. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Irak türkmenleriniň öz ýagdaýlaryna garaýşlary. Irak türkmenleriniň söhbetdeşlerimiz bilen gürüňdeşligimize dowam edýäris. Aramyzda ýene bir telaferli türkmenma ada Adil, ýagny türkmençe terjemesi Adyl bolýar. Adil, siziň ýaşaýyş durmuş şertleriniz nähili? We siz bolup duran ýagdaýlara nähili baha berýäňiz? Ýagny telaferli türkmenleriň ukbaly nähili bolar diýip pikir edýäňiz mundan
edilek. O olaylar önceden telafere değil. Musul'dan başladı Tikrit'in sonra bir haftaya da 5-6 günden sonra telafere geldi. Durum şimdi pek iyi mesele. İslam Devleti Irak ve Levant telaferi alandan soň bizem ol ýeri terk etdik. We şondan bären baramzok. Sebäbi hökümet güýçleri uçurlar bilen elektrik energiýasy we suw çeşmelerini bombalap telaferde ýaşaýyşy hasam kynlaşdyrdy. Biz telaferiň merkezinden däl, Hasanköy diýen ýerinden wakalar telaferden ol Mosuldan başlady. We Tikrit alnandan 5-6 gün soň nowat telafere geldi. Menem Edil Ahmet ýaly pikir edýän we ýagdaýa şeýle baha berýän. Telaferdäki sünni türkmenler üçin ýagdaý häzir gowulaşdy. O wolkalar ýaly ýöne bombalar partlap duranok. Ýöne Islam Döwleti Irak we Lewantyň telaferi ele geçirmegi ol ýerdäki sünni türkmenler üçin geljekde nähili bolar onu bilemok. Ýöne Edil häzir ol ýerde sünni türkmenleriň ýagdaýlary erwetdäl. Telaferde halkyň ýygnap boýan serişdesi ýene bir kaýa güzaran görmäge ýeter diýerler. Ondan soň nähili bolar güzaran durmuş ýaşaýyş onu biljekde. Men pikirime görä aslynda hökümet güýçleri elektrik we suw paýlayan ýerleri uçurlar bilen bombalamadyk bolsady. Ondan halk asyl doluň ýanyna ýaşaýyş kynçylygam çekmezdi. Bir ay 2 ay bitmez. Biterse bilmiyorum o zaman. Ama elektrik onu uçak vurdu. Uçak vuruyor, suyu, elektriği. Adil telaferden göçen türkmenleriň ýagdaýy, ýaşaýyş hem durmuş şertleri häzir nähilke? Şolar barada nähil maglumatyňyz bar? Bu temada näme aýdyp bilersiňiz? Sünni'de ya da Şii'de. Biz tabii istemiyoruz böyle şeyler söylemek mesela Sünni Şii. Hepimiz kardeşiz ama Doğruny aýsam göçenler, bosgunlar hakynda dolu maglumatym ýok. Ýöne öz öýünde bolmayan adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertleri nähili bolýan bolsa, olaram şeýle ýagdaýdadyr diýip pikir edýän. Sebäbi olar dürli ýerlere dargadalar. Jikmejik maglumat berilen makale ýa-da Irakdaky häzirki ýagdaýlar barada öz şahsy pikirdir garaýşymyzy aýan eden makalymyz aslynda türkmenler üçin sünni ýa-da şaý diýip hamala aýratyn halk topar ýaly atlandyrmak islämzok. Sebäbi biziň hemmämiz dogan, hemmämiz bir türkmen. Irakda ýaşap oturan ýerini terk eden türkmenleriň bir bölegi Kut şäherine, Käbir Erbil, Käbir Sinjara we Kerbala ýaly şäherlere göçdüler. Sünni türkmenleriň bir bölegi telaferiň içinde ýaşaýan bolsa, galan bölegi telaferden başga ýerlerde bosgunlukda ýaşaýarlar. Bazıları Küt şehrine yerleşti. Erbil, Sinjar, Kerbela şehrine yerleşti. Yani sadece onlar değil. Sünnilerin de bazı telaferin içinde yaşıyor hali. Hormatly radio dinleyijiler, bu Irak türkmenlerinden telaferli Adiliň garaýşy. Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Irak türkmenleriniň öz ýagdaýlaryna garaýşlary. Irak türkmenlerinden söhbetdeşlerimiz bilen gurrundaşlygymyzy dowam edýäris. Söhbetdeşler inni nowaty ýene bir telaferli türkmeni, ýagny Muhammede berýär. Muhammed, şol dürli ýerlere göçen telaferli türkmen bosgunlar üçin näme edilýär we edilmeli? Sen pikiriňe görä? Tabii var ihtiyaç. Azamatlara meselesi. Yiyecekler, mesela su, elektrik bunlar kötü. Telaferli bosgunlara hemme zatdan ol iýe çykylmaly. Soň hemme ätýaşlyk serişdeler bilen üçin edilmeli. Elektrik we suw ýetmeçiligi bar. Şol meseleni çözüp bermeli. Türkiýede metbuatda telaferli bosgunlara kömegi berilip, paýlanly ýaly habarlar çykýar. Ýöne men şol ýardamlary, kömekleri alanlary göremegem, eşitemegem. Haber yok, haber yok. Bir şey. Yok, yardım gelmemiş. Bir yerden yardım gelmemiş. Hormatly radio dinleyijiler, bu Irak türkmenlerinden telaferli türkmen Muhammediň garaýşy. Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Irak türkmenleriniň öz ýagdaýlaryna garaýşlary. Irak türkmenlerinden söhbetdeşlerimiz bilen gurrundaşlygymyzy dowam edýäs. Telaferli Ahmet şol Türkiýedäki metbuat serişdelerine habar berilişi ýaly telafer bosgunlaryna iýerli diýilen kömekler baryp gowuşmadymy? Dogrudanam sen pikiriňe görä? Kimse açıklamayıptı bu yardım işlerini. Şimdiye kadar kimse yardım destek vermemiş. Telafere şimdiye kadar kimse destek vermemiş. Hiç yerden yardım kömek gelenok. Telaferde kıyınçılık çeken adamlara yardım kömek edilecek değilse İslam Devleti Irak we Levant bolsun ya da başka güýçler tapawdy yok. Hiç kim edilecek kömegi bökdemez, garşy çykmaz diýip pikir edýän. Özüm telaferde bolmasamam şu wagt içinde hiç ýyly gollaw ya da kömek berilmänligini gowulýan. Biz telafere insanperwerlik ýardamy, kömegi, gollawy baran neştmedik. Belki bosgun düşelgelerine baran bolmak maldyr. Vallahi Telefere ulaşmamış. Ulaşmamış.
eşitmemişim. Oradaki başka yere. Kamplara gitmiş. Hormatly radio dinleyijiler, bu Irak türkmenläriniň telaferli türkmenler Ahmet Adil we Muhammed Dağlaryň garaýşy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el yeterlidir. Mobil sahypamyzyň adresi adathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanışmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýlede efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň mobil sahypasynyň adresi adathabar.mobi. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Irak türkmenleriniň öz ýagdaýlaryna garaýşlary. Irak türkmenlerinden söhbetdeşlerimiz bilen gurrundaşýygymyza dowam edýäs. Söz nowmatyny inni Erbilläki türkmen ýaşlaryň bilim we medeniýetde kämilleşmeklik atly jemgyýetçilik guramasynyň başlygy şol wagtyň özünde hem muallim we metbuat işgäri Ahmet Yakup berýär. Ahmet Yakup bilinçli Türkiýede asly Irakdan bolan gaty köp türkmen ýaşaýar we olaryň dürli guramalar amma Türkiýede hemmesi atly awraýly we barly adamlar diýilýär. Ýagny Türkiýedäki Irak türkmenleri diasporasynyň häzirki ýagdaýda nähili gollow we kömegi bolýar. Häzirki wagtda gollow we kömegi mätäç Irakly türkmenler üçin näme etmeli? Ben Erbil'de olduğuyken 20 gün idi bu IŞİD falan gelmişti. Hiçbir yardım gelmemişti. Hepsi böyle çöllükte oturmuşlar. Hiçbir şey Türkiýe yoktu. tälimine gaýtmankak Islam döwleti Irak we Levant toparlarynyň türkmen sertlerine hüjüme başlanyna 20 gün bolupdy. Şol wagtda çenli gollow we kömegi mätäç Irakdaky türkmenlere insanperwerlik ýardamy berilenini eşitmedim we görmedim meni. Islam döwleti Irak we Levant hüjümleri sebäpli ýaşaýan ýerlerini terk etmäge mejbur galan türkmenleriň hemmesi çöl beýewanyna azyk suwsuz oturdy. Olaryň hiç sady ýokdy. Biziň jemgyýetçilik guramalarymyz ýaly Irakdaky beýleki türkmenlerim öz aralaryna olara insanperwerlik kömekleri ýygnaýardy. Men şu wagt 20 günden bäri Türkiýede dil ugrundan tälim alyp görün. Belki son kömek uğradylan bolmagy mümkin. Metbuatda belki şonu aýdýanlar ýola düşdi diýip. Ýöne Irakda türkmenler 2 aýdan bäri derbi dağın we sergezan ýagdaýda. Bosgunlaryň hemmesi çöl beýewanyna ýatyrlar. Meselem Siriýalılar üçin ýürüýte bosgun düşelgeleri, konteyner öýler goýulýar ýa-da jaýlarda ýürüýte otoglar berilýär. Emma Irakda türkmen çağalary yssydan ölýär. Erbilde häzir bir bosgun düşelgesi döredilipdir. Bahrika diýen ýerde de ýene bir bosgun düşelgesi gurulypdyr. Ýöne ol ýerlerde yssydan çağalar ölýär. Şol bosgun düşelgelerini 50 derecede ıssyda çadyryň içinde oturýarlar. Ýöne suw we elektrik energiýasy ýok. Irakda Erbil'le, Tel Aviv'de, Kirkuk'ta bolsa tapawdy ýok, türkmenler garyp däl. Olaryň hemmesi barly adamlar. Insanperwerlik kömekleri diýip iýerleýän azyklara olaryň mätäçligi ýok. Bir adam haçanla kömegi mätäç bolanda berilmeli. Wagtyna edilmeýän kömegiň we berilmeýän gollowyň hiç kime peýdasy ýok. Häzir esasy edilmeli iş şol bosgun düşergelerine türkmenleriň ýaşaýyş şertleriniň gowlandyrylmagy. Yeni ün çekmek isleýän möhüm bir ýagdaýma ýene bir aýdan okuw başlaýar. Bosgun düşergelerine üçin mektepler döredilmeli. Onu kim etmeli ýa-da onuň alada ne diýen bamka. Türkiýede Irakly türkmen diasporanyň gaty köp jemgyýetdir guramalary bar. Olar öz edip biljek işlerinden daşary Türkiýe döwletinden kömek hem gollow almagyny hem gurnap bilerler. Türkiýedäki Irak türkmenleriniň diasporasynyň üns merkezine Kirkuk bar ýaly. Meselem Tel Aviv'dan çykypdyr. Erbil unutulupdyr. Erbilli türkmenleriň ýaşaýanyny bilen oklar. Hemmelerdiň Kirkuk diýe we bahar ünsü ol ýere günükdirmek isleýän ýaly. Biziň Türkiýedäki Irak türkmenleriniň diasporasyna maslahatymyz we haýyşymyz gaýrat edip öz türkmenlerimize wagtyna gerekli gollow beren kömek edin. Unutulmuş. Erbil zaten Türkmen yaşadığı Erbil'de bilinmiyor. Hepsi Kerkük'e gidiyor. Ya ne olur Türkmenlerine, kendi soydaşlarına sahip çıksınlar. Hawa Adil, sen bir zat diýjek bolun. Söhbetdeşler hani gedegi Tel Aviv'li Adil'e berilin. Adil aýdy ber, sen
dinleýär. Biz destek istemiyoruz yiyecek içecek. Herkesin evinde yiyecek içecek var. Ama bize bir çaba bir Önemli çözüm olan- görsün. Men orada aýratyn bellap geçetim gelýär şu ýerde. Telaferdäki türkmenlere edilmeli ýeketä kömek olam hökümetiň edýän uçorly bombalanşygyny duruzmakluk. Ýöneköy halkyň ýaşap oturan jaýlaryny bombalaýarlar we biýüne adamlar ölýär. Bilinçli Telafer Iran galla merkezi. Şoň üçin hemme kişiň öýünde ýer çerýaly zat köp. Mesela siyasi çözüm tapylmaly. Häzirki ýagdaýda aşykdan hiç kim ölmez. Çok olmasa güven var. Evet, Bomba bomba olmaz. atıyorlar. Sivil evlerini bomba atıyorlar. İnsanlar ölüyor. Biz bunu sadece istiyoruz. Biliyorsun biz Telafer herkesin evi yiyecek şeyi dolu. Telaferli Adil. Irakda ýagdaýa syýasy çözüm tapylmaly diýdiň. Eýsem, Irakda häzirki ýagdaýda nähili syýasy çözüm tapylmaly? Telaferli Ahmet, sen garaýşyň alaly? Hükümet kurmakları lazım. Şimdiye Irak'ta. kadar hükümet yok. Irak'ta da hükümet yok. Şimdiye kadar bakanlık kimse yapmayıptı. Yani başbakan bulmayıptılar şimdiye kadar. Gasagly hökümet gurulmagy gerek. Irakda şu wada çenli bir hökümet ýok. Şu wada çenli hökümet ýol başçysy, premier minister we ministerler bellenmedi, saýlanmady. Sebäbi Irakda o ýolky hökümetiň iş möhleti dolly, gutordy. Meclis üçin umumy saýlawlar geçirildi. Ýöne hinide çenli bir hökümet gurulyp bilmedi. Anha syýasy çözüm gerek diýänimiziň sebäbi. O ýolky hökümetde wezipedäkiler öz ýerlerini başga adamlara bermejek bolup ýagdaýy bulaşdyrýarlar. Şimdi yok. Bitti geçen hükümetin süresi. Hükümet bitti. Yapıldı Seçimler yapıldı. için ama Bitti, seçimler de bitti. Parlamentoda otururlar, tartışırlar. Yok şimdiye İşte kadar söylenmez olmamış. Hormatly radio dinleyijiler, bu Irak türkmenlerinden Telaferli Ahmet'iň garaýşy. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň Irak türkmenleriniň öz ýagdaýlaryna garaýşlary temaly bugünkü sanynyň ilkinji bölüminde Islam döwleti Irak we Levant ýaragly toparlarynyň hüjümleriniň iň köp täsir eden Telafer sewtiniň türkmenleriniň ýaşaýyş şertleri we başdan geçirýän ýagdaýlary barada Telaferli Ahmet, Adil Muhammed we Erbilli Ahmet Yakup daglaryň pikirler garaýşlaryny eşitdirdik. Kysgaça sazy ara kesmeden soň Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň Irak türkmenleriniň öz ýagdaýlaryna garaýşlar temaly ikinji bölüminiň gürrüňdeşligini dikkatiňize ýetireriz. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynda informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwun gadyň barýan ýerleriniň işini o çeýreden atda. Her getdanyň 1 toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler şoladyň. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saylanandan biz onu tanamız yok, kimliginden bilemiz yok. So deputat adamı tanamız yok, hiçle kömegem yok. Derdiňizi köpçülige ýetirmekçimi? İtin gymmatlaman sebäbim şu meydanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalýar. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň Skype adresi Azatlyk Radiosy goşulyp ýazylýar.
Hormatly radio dinleyijiler, Irak türkmenlerinden söhbetleşýärmiz bilen gürrüňdeşligimize dowam edýäris. Söhbetleşler inni Irak demirgadyna Kürt tolanşygyna bolan erbillek türkmenleriň durmuş şertleri barada hem dünýä türkmenlerine maglumat beräýsek. Aramyzda erbillek türkmen ýaşlarynyň bilim we medeniýeti kämilleşdirmeklik atly jemgyýetçilik guramasynyň başlygy Ahmet Yakup we Oğuzhan hemma. Ahmet Yakup ilki bilen sen aýdaýsaň erbillek türkmenleriň nähili kynçylyklary bar häzirki ýagdaýda? Belki öğretmen olmadığı için, kadro yoktur veya sistem kötü olduğu için. Bazı okullarda mesela okulun elemanları öğrencilerden daha bizim hökümet ýa-da beýleki güýçler bilen bir problemamyz ýok. Erbillek türkmenleriň problemalary bilim we medeniýet barada. Meselem erbillek türkmenleriň şeýle problemalarynyň çözülmegi üçin bilime uly üns berilmeli. Häzir bilelikde biziň bilim we medeniýeti kämilleşdirmeklik atly jemgyýetçilik guramamyzyň agzalary Türkiýanyň Ankara şäherine dil bilimini kämilleşdiriş tälimini almaga geleler. Edil şular ýaly bilim tälimleri öz ýurdumyzda hem ýygyderli berilmeli. Bilim ministrligi türkmen mekteplerine aýratyn üns berip türkmen mektepleriniň we olaryň türkmen muallimlarynyň iş bilim ulgamy duruşy bilen üýtgedilmeli. Bu birinji nowatda bilimde edilmeli iş. İkinciden erbille biziň türkmenlerimiz we ulaýtada türkmenleriň ýolbaşçylary öz çağlarlaryny türkmen mekteplerine okudanok. Sadece bunu var. Kimse göndermiyor. Türkmen okullarına göndermiyorlar. Değiştiremezsin. Ben nasıl çocuğumu oraya göndereceğim? Kadro yok. En önemlisi bize kadro yok. Ahmet Yakup, sizin pikiriňize göre ýanky aýdyşyň ýaly erbille türkmenler näme üçin öz çağlarlaryny türkmen mekteplerine okudanok? Muň näme sebäp bolup biler sen pikiriňe göre? Biz öyle düşünüyoruz da mesela eğitimle kültürümüz tamamen bitecektir. Ben Erbil konuşuyorum. Çünkü düşünsenize ya şu 2014'te belki muallim bolman üçin yeterlik bilim alyp bilýän däller ýa-da türkmen mekteplerindäki bilim ulgamy yeterlik bolman üçin şeýle edýänler. Meselem Erbilde käbir türkmen mekteplerine işgärler okuwçylardan has köp. 1-nji synpdan 6-njy synpa çenli diňe bir bary ýogy 24 sany okuwçysy bolan türkmen mektepleri hem bar. Türkmen mektepleriniň ýagdaýlary we bilim ulgamy gowy bolman soň hiç kim çağasyny ol ýere iberesi gelenok. Erbillek türkmen mektepleriniň kadr ýetmezçiligi problemasy bar. Irakda erbillek türkmenleriň bilim we medeniýeti ýitip barýar. Sebäbi pikir edip görüň 2014-nji ýylda ýaşaýar we biziň bir öz telekanalymyz ýok. Hatta başga telekanallarda hem erbillek türkmenleriň bilim we medeniýetini kämilleşdirmeklige hyzmat edýän hiç kili türkmen gepleşik ýok. Türkmeneli kanaly bar Kirkukda. Ýöne erbille bir ara gatnaşyk ofisi ýok. Gynansaň erbillek türkmenleri ünsün düşürýärler. Biz oğullar Irakdaky türkmenler barada söz açylanda Kirkuky gaty öwýärdik. Häzirki ýagdaýda Kirkuk Irak demirgadynyňky Kürt dolanşygynyň ýani peşmergeleriň garamagyna. Şoň üçin hem Kirkukda ýani merkezinde şu wagt howpsuzlyk taýdan bir problema ýok. Kürt dolanşygy hökümet hem Kirkukdaky türkmenleri hiç tatlaýanok. Ýöne käbir şeýle düşnükli kynçylyklar görýär. Meselem Türkiýe we türki halklar demirgadyk Irak Kürt dolanşygyna ýaşaýan türkmenleri gollanok. Gaýtam şol şäherlerde ýaşaýan türkmenlere bilimi, medeniýeti gorap saklamaklyk we kämilleşdirmeklik üçin şeýlede öz taryhyny bilmek üçin gollaw bermelärmi? Irak şäherleriniň türkmen taryhy barada Türkiýedäki telewizioniýa kanallarynın hem öz gepleşiklerine maglumat bermek gerek. Ýöne türk telekanallaryna Irakdaky türkmen şäherleriniň taryhy we medeniýeti hakynda hiç hili ýürüýte gepleşik goýberlenok. Ýa türk medeniýetynyň Irak türkmenleri barada şeýle syýasaty bamka düşünýärler. Belki Türkiýanyň türkmenler üçin bir syýasaty ýokdur. Tarihi yaşadığı orada olduğunu. Türkmen lobisi diye bir şey şimdi kalmamış abi. Yani bu Erbil'den mi? Tüm Irak'ta. Bu da onların bir siyaset. Belki Türkiye'nin siyasetinde bir Türkmen diye bir şey yok. Hormatly radio dinleyijiler, bu Irak türkmenlerinden Erbilli muallim we metbuat işgäri we şoltana bilim we medeniýeti kämilleşdirmeklik atly jemgyýetçilik guramanyň başlygy Ahmet Yakup'un garaýşy. Erbilli Oğuzhan ona bir metbuat işgäri we muallim höküminde Irakdaky türkmenleriň ýanky agdalyp geçilen meseleleriniň problemalarynyň çözülmegi üçin näme edilmeli? Nähili pikiriňiz, garaýşyňyz bar? Siyasiye ait olan bir şey. Yani bizim bir parti siyasi ihtiyacımız vardı. Hepimiz orada toplanalım. Irakdaky türkmenlere bir siyasi gurama ýani bir siyasi parti gerek. We hemmemiz şonda jemlenmeli pikir edýärin. Şeýle partiýa siyasi işleri we aladalary halka düşündirmeli. Ýaşaýyş ýerlerine nähili peýdaly ýolbaşçylar saýlanmaly, şonu keskitlep wezipe bermeli. Medeniýet işgärleri bilen bilelikde dürli uğurlarda işleyen adamlar birek birini tankid edip bilmeli. Kysgaça aýdylanyna Irak
türkmenleriniň bir syýasy kultura mätäçligi bar. Irakdaky ähli türkmenleri birleşdirip agzybirlikde hereket etdirip biljek täze bir syýasy hereket, ýagny partiýa bolsa has gowy bolardy diýip pikir edýär. Yani bizim sayımız Erbil'de çoktu Türkmenler. Kültüre ait olan insanlar mesela eleştirsin. Bunlara ihtiyacımız var. Hormatly radio dinleyijiler, bu Irak türkmenlerinden Erbilli Molla Muhammed Puadi işgäri Oğulhanyň garaýşy. Irakly türkmen söhbetdeşlerimiziň arasynda telaferli mollum Ibrahim amma. Hawa Ibrahim, telaferdäki türkmenleriň arasynda syýasy agzybirlik hem bütöwülik näili? Vatandaşların ortasında var, kendi arasında. Ama o yeter değil. Telaferde vatandaşlaryň, halkyň öz arasynda agzybirlik bar. Ýöne syýasy bütöwülik üçin ol yeterlikde. Şoň üçin hem syýasy agzybirlik we bütöwülik üçin telafera hökman daşardan gollaw gerek. Biz dışarıdan desteğe ihtiyacımız var. Hormatly radio dinleyijiler, bu Irak türkmenlerinden telaferli mollum Ibrahim'in garaýşy. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň sallasy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Bugun gepleşigimizde Iragyň dürli ýerinde ýaşaýan türkmenleriň Türkiýanyň paýtagty Ankara dil tälimini almaga gelen mollumlary, metbuat we jemgyýetçilik işgärleri Telaferli Ahmet, Adil Ibrahim we Erbilli Ahmet Yakup hem Oğuzhan nağları bilen geçiren söhbetdeşligimizi eşitdirdik. Söhbetdeşler Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine beýan eden pikirdir, garaýşlaryňyz üçin köp sag bolun. Teşekkür ediyorum. Bize teşekkür ederiz. Zahmet çektiniz. Hoş geldiniz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigi baradaky teklipleriňize, bellikleriňize, pikirdir, garaýşlaryňyza garaşýarys. Habarlaşma üçin biziň salgymyz hat, e-mail belligi azatradio.org. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Saglykda görüşeliň, rowaşlyk hemraňyz bolsun. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.